halmyrada. Biz inni şol temany Umydy hanym bilen artlar ben galyran temasyny inni ikinji tema bolup durdy. Bir raýonyň bir kalkozdan ýa daýhan birleşigini. Inni şu birinji adama, şu arda şikayet eden adama biz o ellen gerek bolan boya başarın kömegimizi ýa-ni dil kömegimizi edip bildik, ýaýdyk muny dünýä. Artyk meseleden işimiz ýok diýip düşünýär. Ýöne şol kömegiň esasyny aňyrdaky şol yerli parakorlar titresip nädip işi ýapjagyny bilmän ol ýere ýesine ýa-ni aranda KRMÇ beýleke pul hödür edip olara hak hukugyny hakyny gaýtaryp berdiler. Soň ikinji masala çoň ýanynda olam iýi dowamatyny çykyş etdi, öz adamdan yüzü bilen kemçiliklerini aýdyp berdi, almadyklarını ýa haklaşmadyklarını onam alyp ugradypdyr, ona meni Umydy hanym bilen alyp goýdurar. Indi bu gaty uly täsiri bar bütün Türkmenistan üçin. Kardeşler, şoňa dogry düşün. Halk bizi ardy edýär. Şu ýerni goýun halka tapawdy ýok. Goý gitsin şu ýerler. Halk emni görüp başladı. Bizden başga hiç kim şu halka himayet etmekçiler, kömek etmekçiler. Ýurdun içinde ne döwlet bar, ne hökümet bar, ne guruma var, ne başlyk, ne götlük hiç zat ýok otaydy. Halk öz başyna, öz ajalyna goý berilen janar ýaly. Inni halk gördü. Ýurdun daşyna ähli gurumalar alın, özüne näme atda küpereler alın. Solan hemmesinin boşluğunu görüp bize yüz tutup başladılar. Yüz tutan adamlara öz ardışı kayıdının nähil terde yerine yetirilýäni gördüler. Indi gün ve günden resmi dile geçti, gün ve günden bu ardışı kayıtlan köpeljegim görünüp dur. Sebep şol ýa-ni raýonyna ýa şol obada ýa şol kalkozda bolan waka Türkmenistan her bir raýonyna obasyna kalkozyny brigadasyny bolupdyr. 5 welaýatyň ýa oblastyň haýsy bir narsadyr. Taýda şahlyk gelmezler, o taýda paktek gelin. Ya başga bir ýerde balyk tutýarlar ýa näme tutýarmy sordur bolýar. Halkyň eline galýan hiç zat ýok. Şoň üçin adamlar inni arz edere yer tapmansaň dinläp görüp oturýar, bizi deňeşdirýärler 5 ýyl. Indi ýurdun içinde ne döwlet bar, ne hökümet bar, ne arz edere guruma var. Demek ýurdun daşyny akylan içinde de ene halkyň arzyny dinleýän ýa arzyny jogap berebiljek ýa şoňa degerli dogurlyk kömegini edebiljek. Bizim Milli Halaset Komitemiz, şoň içinde de Gurucu Meclis var. Şoňa ýol tutup başladylar. Ene şu bizim 5 ýyl eden işimiziň netijesi kardeşler. Şoňa dogry düşünün. Şoň üçin hem şol işi aýyň 5-ini ýa-ni bir impeachment meselesine garalýança her biriňiz her ýerde başardyňyzça ýekelikde, ikilikde, üçlükde, 5likde tapawdy ýok. Öz dilinizi beýan edin halka. Ene şolar ýaly ýagdaý bar, şolar ýaly çözgüt bar. Indi giýip oturmaň özüňiz ediýetde jeber çekýän meseleňiz. Ýetirin bize, biz halkara jemgyýetine ýetirelik. Şonluk bilen siziň meseleňiz çözüler. Sebäp ýagtylyk emele gelse şogula sozanna ýa-ni bir köre alakaly hyny gaçyp gidýär. Ene şol işi biz edip oturýar. Biz halka ýagtylyk berýär. Indi bir maşgala öz hak hukugyny, adalatyň üstü bilen bizim kömegimiz bilen gazandy. Biziň diýen indi şol Umydy hanym bilen ýa-ni Umydyň eden taýlasy şolar alyp çykdylar. Taňry ýakatyn ikiňide de indi olar öz hak heçlerini aldylar. Şol obalarda ýaşap beren töweregine kalkap bir kanagatlanma bilen, saatlyk bilen şonu kabul etdiler. Bu dünýede de bir adalet bar ekenowdy. Şol adalaty döredip beren siz, kardeşler. Şu adalatyň her bir welaýetde, her bir etrapda, obada, şäherde üstünlük kazanmak için biz ene şu zatlary biz alıp ýaýmaly. Ene şolar ýaly adamlar ýetipdir, şolar ýaly bol ýazyn adamlar mümkin kadar elinizden önemli uruşkan hiç kim alana ya telefonu.
Yazın açın görkezim. Çıkarın inni. Şolar körsü çalary ýaktylygy. Başga bular bilen göreşmegiň ýoly ýok. Ene biz eger yararsız sulan garşysyna göreşmeli bolsa, ene informasiýony göreş we informasiýony uruş. Eger şu ýerine ýapjak bolsa, onda biz onu taýakly göreşe geçmeli bol. Yaragyna alylar halkyň elenir. Ýöne biz halky şulara boyun eýmelere çagyrmaly. 5-nji awgustda etjek ýemamydy. Ol men pikirim elbetde gollap bilersiňiz, bilmersiňiz ol mejlisiň ihtiýaryny men ihtiýarymda da. Men bir adam ýa bir sesim bar. Ýöne diýjek bolýan zadym şuny gaty oýlanyp özüňize gerek netijeni çykaryn kardeşler. Täpde taryhyň öňüne jogapkardyr. Şoňa da hemmen gatnaşmagyny isleýän. Men yaramak ýa men işim çykdy ýa men telefonum işlemedi ol bahanadyr. Şol gün hemmen ustaýdy bolmalysyň. Ene şol men size aýdýan sag bol. Bolýa sag bolun. Bu ýa kardeşimize berelim. Sağ olun. Bizlerin dün şu gepleşimiz çıkıp çıkmazdan ertesi günü der öyüne gelip näme şu goňuşsy ýanky adamı harazçı öyüne çağıran. Öyüne çağırıp özünü urduracak bolan bir ýawraýçylyk edip. Soň urdurup bilmän soň nämeden seniň babaň ene büyük watançylyk uruşunda özünüň halkyny ýani adam watandaşlaryny satyp dönükleýetdi de bahana edip her hili zat edip nämeden de bir ýawraýçylyk edip. Indi şu adam maňa ses zapislany uğratjak dedi. Hemme bolan zatlary ses zapise näme edip uradaýyn dedi. Siz hem şu telefon ýani gepleşýe çykan wagt hökman suratda şulary goýun dedi. Indi ýene başga ýene habarlaram bar dedi. Indi adamlar kızıklanyp şu hemme ýere ýaýrada oturupmyz dedi. Videolaryňyzy eşitdirip öňüň ýazatlary bilmeýädik dedi. Häzir hemme ýere ýaýradyp şu gepleşikleriniz 1 minutluk gepleşikler bar dedi. Short şulary diňledip dedi. Adamlaryň astasda köp birikilen nämeler bar eken de şunu dokument, faktlar. Şular astasda toplap başladyk indi bizler dedi. Gelip başladylar adamlar dedi. Soňra şu videolary görüp başlan soň dedi bizleriň meniň yan taraflarym dedi köçelerimiziň internetlerini yap goýanlar dedi. Ýalana remont eden ýaly edip dedi. Häzir 2 günden beri internet ýok dedi. Uzak 2-nji, 3-nji köçelere geçip nerede internet bolsa dedi şulara gidip videolary izle oturupmyz dedi. Şu adam. Al ýene bir mektep bar dedi. Şunun şu hakynda ses gaýtlar, videolar uğratjak dedi. Soň ýanky ýene bir näçe sany habarlar bar dedi. Bular hem uradaýyn dep. Her gün gürleşip oturuz ýani ders geçen ýaly edip onuň bilen gürleşip şu zatlary düşündirip oturun. Bizlerin söz azatlığımız ýokmu dep özü aýtdy şu gün. Soň men ýani konstitusiýadan adam hakları, bütün dünya adam haklarından soň Türkmenistan konstitusiýasyndan kesip alıp uğrattım. Ina şu dedim bizlerin hakkımız ine dedim. Ses zapis edip bu näme çekmen dedi. Aýtjak gülejek zatlarım bar dedi. Goýaryn dep. Şunun ýaly bir näme de adam heýcanlanyp duran köp zatlar aýdyljak zatlar bar obamızda dep. Şunu aýdyn sağ olun. O sağ olun. Ine görýäňiz kardeşler, serek bir döwlet bar Türkmenistan diýip, oňa mähli guruluşlary bar. Goşadyrnak içinde guruluşlary. O ýöne problemany çözenok. Demek Türkmenistanyň meclisi çözüp bilmeýän bolsa, olaň problemasyny guruluşy meclis çözmeli we çözüp bolmatyr häzirki wagtda. Paravat kardeşimize bereýin sözü. Ol vatandaşymyzyň daşyna haraz bolýardy. Men häzir özümde sağlam harazlyk hep haradaşsam da ýapdyrjak kol tokdan gelir, gazdan gelir, arafatrak gelir. Men her adamı ýapdyrar. Men onu pul beremokda. Ana ol sen görkezlerini de umydy hanım. O da şoňa. Ana ol haraçadan döwlet naniýe, hökümet ýani şol terör stopar naniýe şondan. Şonu diňlänoklar. Goňşy diňlänoklar. Ediber ýani ýok, gözüme gorar sen diýip, hanyň sans daýsy. Aýtdy, şikayet etdim diye dinleyen yok diye. Hani şu adın deputatı şurada dün tanı gaylak işte
arpaçalyk goýunça deputatlaryň sanyny. Hani olar niýe işleýär? Beni aýyna gatyrlar. Kiretmeli şahatlara şahat adamlar. Niýe hükümet etmeli? Ne gurju mejlisi ýaly. Şu an ýurtda hükümetiň ýok, şonu niýe gözlersiz edýärler. Oşol bari terör sapar, şondan naniýen üçin o garip basaryň ardan diňleýän oklar. Ölsün diýýärler. Hele men şolary şol aradan ýeti, şoňa pul bermänjik. Ýok, diýip otursa da şonu desini ýapdyrýarlar. Şahara desini ýapdy. Şonu naniýen soň diýen oklar. Başga da giýdejisi ýok da onuň feýaby. Newt gadyň eltin oklar. Bu ikinekte onun doyup bilen oklar. Ikine partidan bahadır giýdejiler onun doyup bilen oklar. Tekim güýjese ne durýarda? Harasa öýje harasa ise durýarlar. Pul berer harap. Tok, kahve, pajar barýanlar. Pul alýanlar. Ondan ibat edilmeli şu Türkmenistan vatandaşlar. Korkma, azatlyk radyası diýenler. Azatlyk radyası değildir. Sistemi havalary Milli Halal Komitetidir. Korkma, şunu dinlesek, aýtsak biri azatlyk radyası havala dünýälik bolýar. Yok, azatlyk radyası değildir vatandaşlar. Şonu beýik düşünýärler. Azatlyk radyasy kadýelerde häzirem. Şöyle arada şikayet özlerini yığınıyorlar da şikayet etsin diye. Şunu düşünüyorsun milli halka. Vatandaşlar korkman, çekinme, doğru faktlarına uğradım, çözüm berdedir, çözümü bilyendir. Burcu meclis çözümü tap verir vatandaşlar, korkman. Ol vatandaşlar, sağ olun. Sözleriniz için. Böyle sağ olun. Umudu vereyim size. Parahat kardeşimiz go yere değinip geçti. Ağzına sağlık. Menem aýdyp geçeyin. Biz Azatlyk radyo kanaly däl. Biz HSM, yani Teze Türkmenistan. Biz bunu aýdyp geçeyin. Şu birinci mesele çözülmezden öň, şu şaly meselesi çözülmezden öň prokuratura çağırıp şu iki olana hemişeki taktikasyny oýnaýarda. Men jaňadan ildeşlerimiz bilen gürleşen wagtda hemişe düşündirýän-de birinji başda gorkutjak bolar, gorksaň üstüňe minýärler, eger ýok eňiňi dik tutsaň soň özleri guýruk sallap başlaýarlar-da. Şonu düşündirdim. Şo wagty entek videoza çykmanka ol Arçın milletin vekili, dövletin vekili ol, onu yokardan koydular. Ona hiç saat edip bilmezsiniz deyip aydan nemeler, prokuraturalar, neme oldu? Arçınınızam şu fazlası bilen şu eden adamın zatlarını izne getiripdir. Buna edip geçelim. Birem şu pursattan peýdalanıp, şu däne etrafı, her bir garış toprağı, her bir adamı, yani çağısından en garısına çelle. Yani benim için altın değerinde. Ni daýba Hudaý saklasın, yani şoların hiç birjesinin şu söz azatlygyny ulandy diýip birjesinin saçının teline zarar yetse son gatty görmesini hiç kim. Şunu aýdyp geçeň dedim. Sağ ol. Böyle sağ olun. Oğlur halma veren, yani elini alır tordu. Ya düşürdüm elini. Yani düşüren yarık. Göz alıp bilen olsanız alayım. Olmasa hazır boşrak olsam. Yani iştedir. Sağ olun söz bereniz üçün. Men dol geplep bilemok. Ýanky nemeni aýdaýyn şu daşdurukda bolýan wakalar bilýänsiňizne başar Asad bar ädir ýurduny bulamajarlyk bolup duran soň opozisiýa ýurdu eline geçirjek bolýar. Şoň üçin Putinin hara isläp Moskwaga barypdyr.
Inni Putin öz ýagdaýy gylyň üstüne dur. Oňa kömek edilmeýär. Olam görnüp durandat. Şonuň üçin Başar Asadyň gitmegi gaty 90% neme görnýär. Açık görünüyor. Gitmegi hawa açyk görnýär. Indi şonuň üçin Türkmenistanam men pikirimçe men görýändim, uzağa gitmeýär. Uzağa gitmek mümkin emdäl. Sebäbi taryhlar görkezip dur. Inniki degem Türkmenistanyň alabaýlaryny diýip pikir edýän. Olaryň barma Moskwa barma gedeg yetip gelýär. Şoň üçin gaty biýliňizi berip guşaň türkmenler inniki gedeg bizinkidir. Bolu sag bolun. Bolýar. Sowalın her şunu aytyp geçelim berde o bizi görýän watandaşlar da bizim Telegramda HSM habarlar diýip habar kanalymız bardyr. Şonu iýdarlamaýanlar iýdarlamamyz maslahat berýär. Her gün dünýä habarlary, ýurdun içindäki habarlary şöyle getirip dururlar. Ama şonuň üçin şo ýerine iýdarlasaňyz, görseňiz gowy bolar halk üçin habarlar paýlaşylýar. Kalmurat ağa söz bereyim. Sağ olun. Men şu taýda ýanky halk bilen işleşek bolsa halkyň ömgöregiň bir açykalyk etmeli, etmeli. Ýoksa bizden ýüze görler. Şonu diýendim. Onuň ikinji mesele bar. Şu taýda aýdylyp durdy ýa umydam aýdyp geçdi bir ýerde. O ine biz şu realine halk bize bil baglaýa biz şolara umyd berdik. O şolara bilendik. O bir arka durduk diýen ýaly. O biz şonu suratlar etmek üçin memnun ortada kardeşler. Adım tutsagan biz gurama, atyl hereket etsegan biz gurama, personal adamlyň adyny aýtsagan biz gurama, biz halkyň, döwletiň, milletiň bähbidi üçin işläp beren insanlar ütköşük adamymyz ýok şu halkdan. Ýöne olaň aňyrdaky ýurdumyň içindäki halkyň ne sesi var, ne gurbaty var, ne mümkinçiligi var. Şoň üçin bizde bar mümkinçilik. Biz şolaň derdini aýdyp berýär ýa-da aglap aýdýar. Ol başga mesele. Şunu gaty serasapy çemeseli men sizden haýyş edýär. Indi halk täzeden 20-nji ýyly görýär. Her ýerden kömele öwrenýär edip hökümet ýetdi. Uklap ýatan ýaşaýkalaryny biziň garşymyza goýdy. Şolary tanamak üçin, bilmek üçin 3 ýyl wagt gerek boldy halka. Sebäp olar dilini bilmedim, bilýär saýraýarlar. Halka alap, pasportlaryny alalar, halka alap, ana ağa şykly, göge şykly çykyn diýdiler, halka alap, ähalekin, ene barın emesel gahramanlar, ilçhanaň öňüne dip bilen hemmeje surat aldyrdylar. $5 verecek diýdiler. Oğlum kapsılmalık verecek diyelim ben. Mobilni telefon bile. Yani bu atlardan halk geçti eyyam. İnni yalın söz ya ağırlığı ya halkın ınamın ödep bilmezek ne sözü ne hareketi biz etmeli değerler kardeşler. İlk baştan düğüne yeteli. Şu halka bizi biliryan ınamını biz 5 yıl çemselep kazandık. Indi şonu çanaklap dökmeli. Tapawdy ýok. Onu men aýdyp döktüm. Ya başga bir aýdyp dökdi. Gep onda däl. Birazajyk şu mesele ünsbereliň daş töwreginde serediň dost düşman tanalyň kardeşler. Şu mal göreş gaty itileşdi. O biziň kritik edýän haramhor hökümetimiz olary gulluk edýän ýalakalar olaňam ýaşasy gelýär. Olur oğurlap bilen oğurlady. Ona pikir etdi. Biz 7 pıştymyza yeterlik biz baýlyk oğurladyk. Indi arkaýyny ýaşaýly. Ýok. Biz sorar arkaýyny ýaşatjak gär. Şoň üçin olar her zat etmeli, bizi ýok etmeli. Ýa-da biz olary ýok etmeli. Ikiden bir başga mesele ýok. Bärde filansygam ýok, gatnaşygam ýok, başlaşmasygam ýok. Diňe gaýdy usul görüşmeli. Şumar informasiýony meýdany gerek bolsa söwüş meýdany. Bolly. Bu taýda ýumşaklyk bilen, köşelik bilen, enen ýaşy, atan ýaşy, senin türkmene bir haýpyň närsini ýok. Ol türkmeni ene gul derece ýetiren haýynlar, öz halkymyzyň içinden çykan düşmanlar. Geçirimlik ýok. Ýöne bir zat belli, men bilýän zatym, men harby hökmünden aýdy, türkmeniň gylyjy gynyny postlady.
Şeýle şol çykarman üçin, düşmanyň kelletini almanlyk üçin isle içinde bolsun, isle daşynda bolsun. Postlo diýip. Şondan ene Türkmanyň öz kollegasyna titkinip bermek şondan emele geldi. Atyn elinden alır, kılıcın elinden alır, beş atarın elinden alır, innem çağıların elinden alıp ne şu derece geldi. Ondan aňyrda ýaşaýyş barmy ýokmy? Her birimiz oturup oýlanmaly. Ine şu taýda oturan mejlis agdalary biz ine halkyň çorba çykararlyk, halkyň öňüne düşen adamlaryny. 5 ýyl bäri biz ýuwaş-ýuwaşdan birek hemayet berip, birek düşünür, ilim bilim bilen öpçün edip orta çıkan şahsiýetler. Başga adam ýok. Kemal ma kardeşlerim zannet aýdýar da şunu mejlis ada Kalmurada bu halkı biz ne edip kaçan yaktalığı çıkarırken. Benim aydiyam elmidam revolüsyonu ya halkı azatlığı ya yaktalığı çıkarıyan umumi ilatın dine 1-2% sonun kendine. Kalanın karşılığın iyiliğine yeriyen. Yani şul adamlar orta çık bir iş bitiriyense halkam oturuyandır seyret. Şulun haydi bir yenerke. Ya biz azatlığı çıkmalı ya da biz hükümeti yani kulçuluğu devam ettirmeli. Kulçuluğu kail milleti azatlığa çıkarmak katı kıyınır kardeşlerim. Halkımız kail edildi şu kulçuluğu. Son için otuyorlar sesini çıkarmak. Enne maskalatın çağalarını elinden almam sana otuyorlar. Başka ne mi diyeyim ben? Yani en ağır yerler şu taydadır. Oturun, oylanın, fikirlerin özünüze gerek neticeni çıkarın kardeşlerim. Bize iyide gaytmağın hiçbir yol yok. Orduna meclise ya Milli Halatsız Komitetine değil. Bütün halkımız değişti bize. Ya erti biz o sigarlen kıyali, ya yankı Kürtlön kıyali, ya yine Uygurlon kıyali, yurtsuz vatanı onun ona yığıp verir millet var. Ya da Şumal ata vatan Türkmenistan'da iyi çıkmalı. Elbette. Gerek bolsa kanun dökmeli. Hemen bizini ştaydını 5 günlük amanatçağını kaygırıp o birin götürüne yasırsına giyden piyasacak bol durmuş mu? Onun için biz özüne gerek neticeni çıkarmayın. Gayrat edin, oturun, oylanın, fikirlerin. 5. gün bizim her birimizin personalini, öz adımızdan karar kabul etmeli, karar vermeli günümüzdür. Sonra doğru düşünün. Hem gelmelidir. Gelmedik adam fikir etmen, ondan sonra meclis hatarına yoktur. Tepsi tayda biz nesil mecliste otur, öz aygıtlı hareketimizden, fikirmizden aytmalı şu tayda oturup umumi el kaldırışlıkta her bir adam öz fikirini aytmalı gelecek ki nesillere nusub olur yani. Ben son taraftar. Sağ olun dinleyici. Sağ olun. Sözü Farahat kardeşimize verin. Umidar men doğru fikir. Yani fayas gelmeli ondan gelen zaman elini telefon alıp gitsin. Yani şu sesini yazdırsın ya kamera çeksin. Kamera varsa telefon koyup girmeli içerik değilse çıkay vermeydin. Çıkay vermeli yok ben işim yok ben başım yok kaçacak deyip telefonu kaydedeydin. Bardım adım o. Şey değil bardım salmadılar diyemeli. Telefonu alıp gidecek mi? Yani dursun öz adım diyebiliyor. O taraf girene telefonu koyup girmeli. Telefonu alıp girme diyen düğün yok. Öz adım. O zaman niye burada da edeceğim ile vatandaşlarımıza? Hâzâ müşidek bunlar oğlu düşfülünlerde, pasalarda o dilede dini vaadini, din Aymurat Hacı deyip beyin vaadini dinledim telefonla TikTok oyup ne mi diye sen niye öğrenmeni açan hareketimiz vaadini diye. Halka divacada size iyanların iyisiye diye ursadım diye o takış bu yatanlar yine sağ yine geliyenler diye. Şu adam orada yürünük. Ya hiç ne mesela diye sizin çıkarmak rahattır diye. Şunlar halk diye şunlar olmalı düşünülüyor yani. Halk size prezident size ne meslesin? Siz şunu sizin çıkarman. İnsanı sizin bir şansınız olur. Şöyle bir cennete gideceksiniz deyip bir yalanlar edecek kulada. Şu vatandaşlarıma yetim öyle.
Kur'an'na Kur'an düşünýäne ýokdur mesela hiç. Sözmese tercüme edýän ýok. Bir merdan tercüme edýärdi, onam mesela özüň sorak görüm. Kur'anyň ilki yerine namaz oku diýip bir ayet ýokdur. Hemmesi uydurmadır. Ağlayanırlar. Bunlar var nisihatlardan inanıp görmeyen vatandaşlar, o dine halkı külüleştirmek, yani gurşuluğu ediyenler, dine gurşuluğu. Doğru Kur'an oku diye. Ne oku? Ilımı bilim oku diye, ilımı geliştir diye. Kur'an oku, namaz oku, pettiğine oku. Yıkıcı, dünyayı seyredin, yıkıcı Kur'an okup Müslüman yurtlardan yıkıcı telefon çıkardı mı? Ya kır maşin çıkardı mı? Ya maşin çıkardı mı? Ya raketa çıkardı mı? Neye mi çıkardı? Tuğunu sevdik koyar vatandaşlar. Yıkıcı adamdan, yıkıcı Müslümandan çıkan neler sonlardır? Şimdi Avrupa adamları şimdi kafir deyip tanıyarsa kafir diye Avrupa. Ana şuradan çıkanlar, hemmeler çıkanlar. Müslümandan yıkıcı, Kur'an'a okup yıkıcı adam profesör oldum ya. Adam afas ettim, büyük çalıştım. Ya adamı liçid ettim diyen yoktur. Niye alttım diyen. Onlar molumuzdan Kur'an'a yok onlar. Kur'an'a var adama imtihana peydalı yok. Namaz oku diyor, vapşe rahat yok. Söz yok. Özleri o şarabını. Halkı uyduracak, ukratacak. Neyemetse şükret, savret, şükret. Neyeme şükredecek? Bundan ötene öldürdün mü? Öldürme dur. Oğlum yakıdıp mezmu, oğlum yakıdıp ortada yakıdıp kurşa koşa. Ettik gelecek öyle de oğlum kurşa oydu. Sonra sen şükretmen o zaman. Seni oğlum sağlam diye yaşat gördün. Onu yakıdıp öldürüyor. Seni kineye şükredeceksin. Şükretmen hemen var. Özümün evin damağın saklı demeleri başka. İnanmam vatandaşlar, inanma. Vaazılar yalan söyleyenlerler. Onlar Kur'an'ın onları Kur'an ayeti koyun cennete gidiyorsan Kur'an ayeti koyun birden çıkarsın. Onlardan hem de yalanlar vatandaşlar. İnanmam. Oğlu favor vatandaşlar seviyorum için. Öyle sağ olun. Leyla Hanım'a vereyim. Söyle. Menem şu parahatny aýtganda üstüne birazrak goşup ötünledim da. Ýa-ni bir molla mına o türkmenni mollasy aýtady, köpek diýdi. Köpekdi diýdi, nätip silit diýdi. Özüne egesini demi, no bolsadam diýdi. Şu çete çıkıp yataverat diýdi. Indemedi diýdi, berdimi damak, bermedimi, onusy bilen işi ýokmuş. Adamlaram şunday boluşy gerek diýdi. Menem eşitdim da şunu. Ha. Onun adı Aymrat Hacı. Aymrat Hacı diýler. Ha, adamny wezipesi bilen itni wezipesi birmi eken? Wagty gara eken o adam. Akly yetmedimi şuna bilinmen? Ha, itene o wezipe berilgen. Sabr etip yatat diýdi. Adamlaram diýdi, sabr etmeli diýdi. Şunday diýenlemeli canım yandı da. Adam başka, heywan başka. Indi biz eni evvel koy dep durýardylar, indi köpek bilen deňli doğum boldy bula. Ya şunday. Muhammed ağa söz vereyim. Çok sağ ol. Ben asıl tema değiştirerek burada da çektim yani şu vakti gurrun edilip durulan ýagdaýam bir merak oldu da bu şuna da bir söz bolşak eger mümkin bolsa. Şu indi din meselesinde biz aslında benim öz pikirim hani bizim toparmamın içinde kurucu meclisin içinde de bir giden kardeşlerimiz bilen deň pikirli men din meselesinde ýani şol özüm döwründe ortaça bir şeýle aýtsam 25 ýyl bolay menem şu diniň içinde gezdim da dini meselelerde şo taýda meşhur bir neme var. Din adamy dadyny aýdyp oturjak reklamy bolmasyn. Şolaýda bir kitaplarynyň birinde ýa-da şu garşymda diýe
ulu bir yangın var diýdi. Menim de şu yangını söndürmek üçin ılgap barýan şu tarafa diýe. Oňa biri men diýe aýagyma badak salypdyr meni diýe. Şo ýoldan alyp goýjak bolupdyr diýe. Men diýe oň näme ähmiýeti bar diýe, näme üçin? O oduň içinde men diýe ewladym diýdi, ewladym. Çağam ýanpdyr diýdi. Men şo odu söndürmäne ılgap barýan. Başga zatlaryň ähmiýeti ýok diýdi. Aýna şu bizim häzirki göreşýän tarapymyzam uly bir yangyn da oň içinde öz çağlarymyzam, geljek nesillerimizdem halkam hemmesem ýanyp dur şol oduň içinde. Şoňa uly bir mesele bar wagty ýanky gurrun edilýän meseleler asliýetinde. Birinjiden gaty şeýle kiçi meseleler. Ol maňa eýdidi, bu maňa beýdidi, bu gatlar gurrun edilmeler sebäbi ýöňümizde uly bir ýanyp duran ýer bar, ýurt bar, geljek nesil bar. Ulam ýykylyp barýar, küle urulyp barýar, küle uruldym aslında. Indi muny täzeden dikeltmek üçin biz bir mücadele diýilýär, göreş alyp barýarda. Onuň bu taýda bu zadyň gatyr nemesi ýok. Mene öz adyma aýtsam şu neme görýän, şu taýda ýankyal bir näýleçilikler bolýar, ol marly ýa nemeli hiç nemesi ýok. Şu ýurdun daşynda gelip börtmen töweregimde näçe dosýarlar ma türklerdir, ukrainlerdir. Şulara çellem aýdyp berýän da hemme ýagdaýlaryny eýän biz zatlaryň üstüne çykmalmyk diýär. Ýanky o welaýat diýilen düşünjäne bizler bir eýam ýyzda goýmaly. Neme nädir? Öz adymdan pikir maýsam, ne çaýhana toparyň içinde kim nireli gatyr insanlara mok gatyr ähmiýetli bolany bizim özlüğümüz, bizim şu çaýhana toparymyz bolmazam şol ol hemme işiň düşünjesinde şodur ýöne benim öz düşünjemi aýdyp geçen. Onuň üçin uly bir ýangyn gidip durýarmyzda ýanky gurrun edilýän zatlar men pikirimçe bu taýlary gelmeliler. Bu ol aşakdaky bir meseleler. Şu gurrunlar kim orta atýan ýa şuňal düşünjeleri. Men bu mesele hakynda düşünjem şol. Indi esasy mesele neme deýin, aýdaýyn. Birinji bilen Halmyradaň bir nemesi var, köp bellek geçe. Şu ähli hak hukuklary elinden alynan halklar gowagalaryň almana haky bardyr diýe. Birim saparagyny köpürek aýtylýan meselesi var. Eger diýe häkimiýet bir adamyň eline geçse ýurdun içinde diýe ähli resurslar şol ýurdun halkyna garşy işleýändir diýe. İkisinde de bu ýerde aýdyljak bolýan zat näme? Men öz düşünşüm boýunça indi bizim karşymızda ýankyal bir jenaýat topar bar. Indi onam eger özüm saba geler ýa-da nime şeýle aýdylýar da hökümete ýüzlenýär kemal şertler gowlaşdyrmaly ýa-da giriş çykyşlary oňarmaly, düzeltmeli. Biz kim aýdýar bu zatlary? Yani biz hakynda biz diýeni mene halk hakynda hiç bir halkyň bähwidi hakynda hiç bir düşünjesi, pikiri bolmaýan şo taýyny şol häkimiýeti wagtlaýyn eline geçiripdir. Şo taýdarym näme aly bilsem özümki näme üçin täýärtir muň hasaby soralanok hiç kimden. Eden edýär şo ýanyna kar galýar diýär, ýanyna peýda galýar eden zady. Şeýdil oturlan zady şoňa ýaly dowam eder diýerler. Mesele şo taýda onuň üçin garşymyzdaky ýanky hökümet diýip ýa-da häkimiýet eýle oturan haýsy wezipe bolaýsyn. Esas halkyň ösmegini, halkyň nähil diýsem halkyň bähwidine bolan tarapy hiç wagt tutmaýan bir häkimiýet bar, hökümet bar. Onuň üçin biz islendik wezipäne moşup biler. Iň prezidentinden başlap iň bir aşaky häkimliklerine çelli saglyk sektory bar, alym bilim bar.
o hojalygy haýsy birini alınmazda da şolaň ählis diýen ýaly halkyň tersine, halkyň garşytyna işleýär. Bu diýmegem şol memani suud edýär da şol döwlet bir adamyň eline geçende kontroluna şol ähli resurslary halkyň garşytyna işleýär. Ol diňe bir memani gözüne getirmeliler tebii baýlyklary. Polisiýa hem şoň içinde beýlemesem iň bir mukaddes hasaplanýan guramalar bardyr, mejlisdir ýa-da başga näle bir näme goşup biler. Ýa-da kanun goraýjy guramalar bolsun. Hemmesem şurada bir şeýle nähile düşünmeli ýöne iň bolmanda bir şu zatlara aňa çatýan, agy garadan saýgaryp bilýän gatlyk düşünmeli şurada. Şol halkyň garşytyna işläp dur. Onun şu düşünjäni eýe bolan adam eýem pikirlenip başlaýar da bir ýerde. Şo ýa-ni Hanmuradan aýdan söz şol eýem o diýmek näme diýmek bolýar? Bir adamyň eline kontrol geçip halkyň garşysyna bir döwletiň ähli resurslarynyň işlemesi diýmek. Halkyň elinden ähli hak hukuklarynyň alınmasy diýmek. Bu ýerde mesela nädip çözmeli? Diňe aýaga alyp çözmeli bolýar. Diňe gowagolum etmeli. Başga ýol ýok munyň. Men pikirimçe. Şunça aýdylýar, diýilýär. Blokka barýan däldirler. Näme üçin? Bu adamlar gözlerim görenok, kulaklarym eşdenok, düşünenoklarym işlada öňlerinde diňe bir mümkinçilik bar. Şo mümkinçilikden men peýdalanyp galaýyn. Galan ýerler ýansyn, kül bolsun. Men azaryma däl diýilýän düşünjeli bir häkimet gatlagy bar bolany. Bu adamlary diňe ortadan aýryp meseleni çözüp bolýar. Diňe şo tarapyndan seredýän özüme. Sağ olun, aýtjağım şular. Bolýar, sag bolun. Halmurada siz eliňizi ýatyrmadyňyzmy ýa täzeden galdyrdyňyzmy? Eliňiz galyp duruly. Bolýar. Indi şu esasy şolaryň bolanýan nemesi bardyr. Diňe şolaryň kom däl, sistemlik bir otoritar döwletleriň bolanýan logolary bardyr. Otoritar döwletler bilen hem çäklenenok bu hukugyň üstünligi bolmadyk döwletlerde has ýörgünlidir. Beýne döwlet gurulşyny ýetjek bolýarlar diýip şu döwlet ýurduň içinde azatlyk, erkinlik uğruna göreşen adamlara ýa şol döwletiň haýsy bir döwletde bolsun şu döwletiň ýurduň öz halky azatlyga çykmak üçin göreş alyp barsa şol döwletiň häkimiýeti tarapyndan öz halkyna döwleti agdarmana ýa döwleti ýykmana synanýarlar diýip aýplama bildirilýändir. Bu aýplama tarih boýunça dowam edip gelen bir aýplamadyr. Tarih boýunça dowam edip gelen bir prosedura diýelim, bu sistema. Türkmenistany alaly häzirki wagtda Merdan Muhammed, Merdan Kemine kardeşimizde esasy bildirilýän aýplamalaryň iň esaslarynyň biri şu döwlet sistemasyny ýa döwlet gurulşyny ýykjak bolýar. Ýa ýykmana synançdy, ýa şular ýaly döwlete garşy çykýan toporlar diýilen bunu goşadyrnak içine alaly. Bu döwlete garşy çykýan toporlar diýilen nemesini ýönköýärler. Şu wagtky biziň Gurji mejlisinde de aýdýan nemeler şol. Ýöne Türkmenistanyň içinde ähli nemeleri bar, sistemler, gurulşlary, mejlisinden tut kanun çykarjy organyna, mejlis kanun çykarjy organ, ýerine ýetirjy häkimiýet ol aýry. Adalat bar. O ýöne ýerine ýetirjy häkimiýet döwleti bir ele geçiren. Mejlis hem şolaryň elinde, ýa sen mejlisi ele geçirdiň diýmek, sen döwleti ele geçirdiň diýmek bolýandyr. Mejlis diýmek ýa-da döwlet diýmekdir. Döwletiň gurulşyny iň ýokarky guruluş organy şu mejlis. Mejlisi elinden alyp ýa mejlisi ortadan aýryp onuň ýerine halk maslahaty diýilen nemeni getirdi. Öz ideýasyny, öz düşünjesini. Ine bu döwleti
yıkanlığını ya döwlet guruluşyny yıkıp bir adamyň eline geçenliginiň suwtnamasıdyr. Bir adam eline geçenden soňra ýani bu konuda siziň aýdyp geçişiňiz ýaly halka garşy işleýär, diňe öz halkyna garşy işleýär, başga hiç ilime garşy işleýän dällerni. Diktator diýär, diktator döwletler başga bir döwletlerde howp awanlar ýani bir diktator sistemasy bolýanlar. Diktator dällerdi. Bir terrorist nemädir bir sistemadyr. Türkmenistanyň häzirki häkimi goşadyrmasyna häkimdi. Almurad size söz bereyim. Sağ ol. Söz veren için men şu taýda birinciden Muhammed kardeşime o Tanrı ýalkatyna aýdadym gelýär. Meseleni düýüp düşünüp beýan eden üçin o kardeşlerime ikinciden ýaňdan görülen arasynda bizim kardeşimiz Leyla hanım bir zatlar aýtjak bol, oňa da söz ber. Aldyryp meni kaldyrman, barmy ýokmy? Elini soňra ýetirip dur. Soňra berer. O söz ber, o demandyr birinciden, ikinciden hakkı vardır aýtmagy. Ol hak hukukyny bir kardeşlerimiz almagy bizim hiç birimiň hakkymyz ýok. Aýtsyn öz pikirini. Üçüncüden ýene bir aýtjaklarym biz gurucu meclis hökmüni biz wagtlaýyn guramadyr kardeşler. Biz şu taýdan ýurda baryp täze meclis saýlawlaryny geçirip täze meclis birinji öz ýemesine ýygnaşygyny bizim hukukymyz bardyr. Şola gelenden soňra biz ähli hukuk şolaň eline berýär. Ýöne şolar işlemek üçin gelecekde tutaryk hökmüni bir nuska hökmüni biz şunkun şolaň etmeli işlerini ilkinji nowbatda bir ýöregelerini zatdan öz görüşimiz ýaly ýazyp beýan edip ana saýtlamyza goýup otur. Oň üstün doldurjak, ýetirjek ýuristler tapylar, ýurtlar tapylar, täze geljek deputatlar bor, çekelecek bor. Olaýan başga mesele. Ýöne biz öz etmeli işimizi edip ýurda barmaly. Hawas döremeligi üçin, bir düzgün tertip berjay bolmaklygy üçin, konstitusiýon düzgüni dikkat etmek üçin bizim şu halky edip oturan işimiziň gymmaty gaty oludur. Şoňa dogry düşünün. Meclis hökmünde bir gaty ol işler etdik ýa. Bir az möhleti galy, bu bolmasa erti ol haramfor hökümet ýykylmaly, ýykylmajak bolsa biz onu ýykmaly. Muhammed dogry belläp geçdi. Bu taýdan hazyk edip ola bilen bir dilden paş oynamakçy da. Hökmen gitmeli bar olur. Başga ýagdaý ýok. Eger biz öz halkymyzy, milletimizi halas etjek bolsak, biz şu ýeňişi gazanaýmaly. Galan zatym, ine wagt gorkadar, men başga näme diýip aýdym? Hemmemizden öz yerimizi, öz işimizi edip otur. Bilen ullakan iş, ana enne görýäňiz da bir taýhan birleşigi şumal bütün respublikany lerdana getirip otur, öz çykyşlary bilen. Ählisi balagyny goýup berip otur. O hojalygyny tegişli kärganalar ýa ýol başlar, ýa aýdyn taýhan birleşikler bütün respublika boýunça ýa jemgyýet boýunça. Ine şolaň ardyşkaýadyny doğru dürüst terde bize yetiren ilk başta soň bizim üstümizden halka yetiren iki san kardeşim var. Katullu kaniş ettirin. Umid bilen umida men ýene bir gelip Tanrı ýalkatyna aýdýar. Ýa-da edilen iş gaty uly hem gymmatly. Inni biz hemmemiz gaýrat edin. Şol häzir indiki 5-nji günnäki meclisiň ýygnanşygyna çeli diňe şu daýharlaryň temasyny mümkin gadar şurayı kaldırmalı. Yani şuraya problemi ya şuraya bir adaletlik Türkmenistan her bir kalkozunda da var, dayhan birleşiginde de hocalıgında da, o vasanında da. Şuraya kaldırmalı. Sebep ilatın 70 götürümü o bu yerine yaşayır. Biz sonra düşündürüp bilsek, demek bizim taraftarımız bize yakını bildiren gelecekte sayılçıyımız şol halktır. Şunu unutmayın. Demek bize ýazýan bolsalar bizden başga çykylgan gören aga şo halk. Indi biz halkyň umydy bolup. Biz halkyň bir halaskary bolup şumar çykyş edip otur. Şoňa dogry düşünün. Şu edilen 4-5 ýyllyk işiňiziň netijesi şu kardeşler. Hemmäňizi degişli şol. Şonu bolşy ýaly kabul edin, ýygynyň dowam edin. Sag bolun, men şonu aýdym. Bolýa sag bolun. Berde altımız oldu. Çıkmak isteyen kardeşlerimiz çıkıp gelirler.
Sözü kim kaldırdı? Böyle nedir? Ya Aziz kardeşimize vereyim. Sağ olun. Önemli dinleyatın bir sürü bir giden zatlar aydıldı. Aytacak zadım şu Muhammed Ağa'nın bir aydan nemesinin üstüne koşacak olan benim. Bu cinayetçi topar hakikaten hem öz insaba gelip verecek bir halı yok. Bunu hükmanı güç bilen almalı yani. Özleri şeyle isteyeler. Tak böyle bermeyene mümkünçülükler hem yok. Olamaydık geçildi. Neçe sapar. Aytacak olanım güç bilen almalı. Başka bir yolu yok mu? Benim şeyle pikir edeyim. Hatta onun şeylerek pikir ediyatım. Kıstanıp aydıptım başrakta. İkinci aytacak zadımım adam zat hayvanlardan tapavutlu. Yani korku hemme canlı candarda vardır yani korkuyun aytmak isteyen. Esas bizim korkuyla bağlanışıklı olsun yani Türkmen halkına bağlanışıklı yerimiz var. Korku hemme candarda vardır. Belli bir götörme, möçber reçenli peydalıdır. Köpü de ziyanlıdır. Ağzı da ziyanlıdır. Şunun ortası olması gerek. Diyecek olanım yeketek adam, insan korkuyunun üzerine gidip bilen yani cesaretli bolup bilen candar dip bilen men. Diyecek olanım Türkmen halkı yani şu vaqta çenli oturduysa oturup korktuysa korkup siyasete koşulmadıysa koşulman. Ber telefonunu diyse berip edik gördü biram tersine edik görsün. Benim fikrimçe biram tersine edik görün. Türkmen halkı etmen görün. Birleşip. Yani hemme zady deňek gördük aslında. Hemme zady deňeldi. Bir de tersine deňek görelim. Yani käwagt aydınlanma şeyle bolýardy adamda. Şunu etsem, yani adamın bir görüşü bolýar. Şunu etsem doğru, şunu etsem yanlış bolar diýip. Soň şonu yanlış bilip etmeýe, ol öz pikirdir diýe aslında öz pikir däl. Nemeden yüklenmiş, yetiştigi toplumdan, jemgyýetden yüklenmiş bir pikir bolýar. Birden hem bir zat sebäp bolýar, şu garşy özüniň garşy olan pikirine garşy diýen zanemesini edip görýäwelin aydynlanýar. Her hemişe bolmaýar tabii elbetde. Yani diyecek olayanım buram beýle edip görelim. Bu şekilde edip görelim yani korkman üstüne yörek görelim. Hani näme edip bilýärler. Şonu aýtjaktym häzirlikçe sağ olun. Bolýa, sağ olun. Ýaşka söz vereyim. Atatürk tawul söz için men oturjak halmyrada adam bir nafta sorajaktym. Bizim bir elektron bir prezidentimiz var. Maňa da degip geçelim halmyrada öňümizde 5-nji ýyly. Ya hiç adyny aňlamaly. Şonu soraýdym gysgaça. Yok, ama pikirin varsa aydıp bilersin, ýaşka näme üçin yok. Yani bir esasy mesele şu taýda şol bolary impeachment elan etmeli, halkyn boyun eňmezlige çağırmaly. Yani şolary näme päsgel berýär zatda bar bolsa onu maýdyn. O elektron prezident bolup oňa sen ses bereňek, men ses beremek, hiç kim ses ýalyn beremesi. Yani aýt baly bolsa näme üçin yok. Ol öz pikirini ýaşka. Men aýtdym ola barada öz pikirini. Senem aýdanyň biri bolsun. Bor ýok, 3 sanakda bular. Biri halk maslahatynyň başlygy Berdi Muhammed, ona aýyrmaly. Biri mena hakyky prezident diýip oturdular, oturtma. Maňa da impeachment. Osan ýene bizim bir elektron bir prezidentimiz bar. Munam şoň üçin getirip sokjak boldum da şo barada soraýan diýdim. Yok. Ya deginme bular hiç adyn tutma diýsen geçecek şeydi. Yok, men audio hakkım var. Üçütürem ayrımalıda çıkış et. Ne için yok? Son diyecek bolsam so yerlikli bolar mı kadiydim soraýan. Keretmez. Ol kısına ayırdılar. Ol bana yol açtılar. Men anlak geçer. Orhan Murada hava gitge çık son soraýan. Uyruğundan tuttun yaşkam sahibi. Bolýa ýaşka. Ama sen ondan sonra olmasa şu yerde tamamlayın. Bolýa.
Böyle sonra yok. Kaldırıp durun. Eyvallah duran kardeşlerimiz var. Hayat tanıma veren size. Ha, ber onu. Aslan ben görem akta işte. Ha yok. 40 tane kardeşimiz eyvallah dur. Ay, ber emmeciginde göğün salpatından çıktırlar şu. Söhbet eden iki adam kaldırdı eken. Alır göreyim. Sizin o Arslan Bey. Yok yok, sıkıntı yok. Hayat Hanım, buyurun ses sizden. Son gördüm. Haydi. Sağ olun. Neme bizim yine Sovet Soyuzu 70 yıllık Sovet Soyuzu tecrübe davdı. Näçe setini çıkarman otursan, näçe setim çıkarmasam bana hiç kim degmez deyip akvalımıza neme olup, boyun olup bize yazılan akvala boyun olup oturttukça şonça da öldürülendir. En köp adam setini çıkarman oturan yurtlarda öldürülendir. Şoň üçin bundan bir ses çıkmalıdır. O bize neme bilen biçilen neme hayata hiç boyun olmalı değildir. Setimizden çıkarmalıdır, karşam durmalıdır, ayağa dağılmalıdır. Şunu aydayın dedim. Böyle sağ olun. Arslan. Bey'e söz vereyim. Sağ olun kardeşim, neme. Asıl men yankı Muhammed ağa birinci el kaldıran vakti koşasım geldi de son az kardeşimizin yankı rejim, korku diyen sözleri Aydan'ı aydasım geldi. Şeyle yankı halkımız rejimi yıkma için birinci korku var, doğru. Korku niyem yankı halkımıza korku salıp oturan güclanıcılara polisiyalar, sistemi yankı rejimi korup duran bular. Halkam şolardan çekin oturanda yankı polisiyaları özünden bir hele köp bilmiş yankı köp zat biledi. Bular ya bir akıllı, bilgili, doğru işe tutan adam yalı görüp hasapladı. Bulardan hem çekinediler. Ondan sonra yankılarda o pagonların hem mecinde hem bir hele yasama avtoriteti var da avtoritet hem yankı nime buyruk verici yankı sustunu bastırıcı bir kere hesiyetleri bolan için şoları özünden güçlü göredi halkımıza. Şo için hem halkımız yankı sesini çıkarmaktan zattan çekini otur. Bir taraftan seyretseler hem mesiyem şu neme şo bir ilat yankı öz içinden çıkan adamlar polisiya bulardan hem çekinediler. O öz obadaşıdır, karındaşıdır, yenen bir zatıdır da gepin kıskası şuların yankı polisiyadaki olsun mehreması hem mecinin yasama avtoritetini şuların neyle adamdığını hakiki bir namart adamdıklarını bir açık edip bir yaxşı edip gözüne dürtüler tek edip halkını düşündürüp vermek gerek de fikir edemem. Şondan son şolardan yani korkusu hem ayrıladı. Şolan hakiki yüzünü hem görseler uşu halkta yankı özüne güveni yet başlıydı. Hazır özüne güveni yetmin köp olanlar şolardan çekinip yöreyendi. Şoların en forması var, yenen bir zada işidir, maşinidir. Şolar özünden güçlü görüp çekinip yöreyendi. Şoların hakiki yankı o pagonların hakiki yüzünü görkezmeli. Şu anda halkımız şolardan çekinmesini koyup harekete geçedi de. O şunu aydın dedim, sağ olun. Böyle. Muhammed daha söz vereyim. Şu tarihte neleyen bir neme var. Böl ve yönet diye da böl öňürtü diye soňam dolandyr diye da bunu asliyetinde şu Aristotelden gaýdan bir söz da şu men
anyk däldir bir. Hani belki has anyk bilýän kardeşlerimiz bolsa ya ildeşlerimiz bolsa soň aýdyp biler. Soňurty böl diýe birekden aýyr soňam uprowlad et diýe dolandyr diýe da. Şoň ýaly ýene halk häzir bir hilek birekden bölünen aýrylan. Birek anam ýok. Misal üçin adamna birini ýanky her hil hereket eden bolup biler. Ýani garşy çykan ya ýene bir şoňa bir zat eden adama meýan bir hiljek bir umumy bir düzgün bar, şo düzgüne garşy çykýan ýaly edýärler. Ana bir zat edenler bolmasa hiç neme hökümet nämesin han men alyp giden oklarly diýen ýaly düşünjeler bilen ýaşaýar da halkyň uly bölegi. Yani bir yerde asıl mesele şonun ertürkün özüne de geleceğini bilmeyen yaşayanlığında. Indi bu meselenin näýelik bir çözüldü bolup ýani adamlardyň geninde şeýle orada atwadyr. Ejidirek birine bunu nemelerden misal alalım. Bir yaşayan bir çağırcı misal alalım. Mekde okuwçydyr mysal üçin özüne ulurak bir ýere gelip şoňa bir ýamanlyk etse ya elinden bir zadyny alsa näme diýendir gidip özünden ula şikayet edýändir. Ne şeýle boldy, ne men zatym aldy ya men urdy. Indi ondan soň ulusy gelip oň jogabyny berýändir. Indi biziň ulymyz kim? Ina halkyň ulusy özümüz birekdir. Bizler häzir biziň jemgyýet, türkmen jemgyýeti asliýetinde özüniň ulusudur, özüniň gorowçusydyr. Bu ýerde ýanky häkimede ýele oturup şu häkimediň üstülen eziyet edýän tarap eýem ol halkdan däldir. Halk bilen ulakdan ýakyndan hiç bir baglanşygam ýokdur. Näme üçin eýem ol düşünjesinde aýryldy. Halk mal hükmünde var yani. Misal üçün migrasiya, aeroportlardaky migrasiyada oturanlar vardır. Giren çıkan adamlar intibarsa şolan yüzündeki ifade diýil da ifadelere, şekillere. Eýan bir hil şo gapynyň eýesi hükmünde görüp başlaýarlar özlerini. Olar asliýetinde kim olar? Bari o bir resursdur. Şo gapydan girip çykmak üçin şo gapyny açyp ýapýan şey. Yani eýem olar şu halkyň häzirki gelen ýagdaýy häpli şo taýynyň eýet hasaplap başladylar özlerini. Ona hemme guramalary, hemme edaralary da biz emet bilýäs. Masal getirip bilýäs. Şoň üçin men pikirimçe bizler şo genetik bir guruluşymyzda bar bolan özümizden uly bilen, özümizden ula arkamyzda ýap bir de haksızlık edýän, bir de ne hak, bir de karşı ne hak hareket edýän, ya bizim elimizden bize değişli olan alyan tarafı, bizler özümüzden ulu bilen, özümüzden ulu bilen bilelip de onun karşıyetine durmalı. Bizim elimizden alınanlara biz ýerine gaýtaryp almaly, bunun cezasını vermeli. Özümüzden ulum, yine de biz birekdir, halkdyr. Şoňa alarak görýän mene. Sağ olun. Ova. Şeýlerak gysgaça. Kardeşler. Wagtymyz boldy. Bu üçin aýtsam mene zordan. Gatýada bolansa, yani emosiýam ýok kardeşler, şoň üçin. Bular halbara da söýläp bilersiňiz arkaýyn. Tutuldy meclis nemesi wagtymyz boldy.